Film Ejem, 1997-nji ýyl. Ine bu görýän iki sany çagaňyz ejem meňkide ejem meňki diýip ulanansoň ejelerini terk edýän çagalar. Geliň yzyna tomaşa edeliň. 27 ýyldan soň. Batyr! Dörtguly! Batyr! Dörtguly ýamy? Dörtguly diýýämi? Kim? Bala, kim maňa berdi? Meň gözüm gören-ä oglum. Şu taýda çyra bar. Ýaksana bala. Men Aýjemal genje. Hawa bala. Kiçijek goňşyňyz. Hawa. Köne göçüp giden Döwran men tanadyňyzmy? Waý. Waý. Kiçijek. Döwran jan, senmi boýuňa döneýin, boýuňa. Sen nire? Waý bu ýerler nire? Kiçijek Döwranmy? Hawa. Döwran jan. Döwran kiçijek oglandy. Oň hossarlary ýokdy. Diňe 16 ýaşynda oglan dogany bardy. O bolsa ýaşlykdan öz jigini eklemek üçin işleýärdi. Indi bolsa Geliň bulaň nädip tanşanyna tomaşa edeliň. Wah çagam kimiň ogly sen? Ejesi ýok. Şu. Ejesem ýok, kakasam ýok, ýetim oglanjyk. Aýjemal eje. Döwran jan! Sen, sen ýetim dälsiň. Men saňa öz enelik mährimi berdim. Iki oglum bar diýmedim. Şonuň üçin men Üç oglum bar diýendir. Jan. Didaryňa zar bolup gitdim-le. Şonuň üçin siz mähriňizi küýsäp geldim. Tüweleme. Tanar ýaly bolmansyň-a. Dörtguly nirde ejem jan? Dörtgulyny agzama. Dörtguljan! Balam, oglumjan! Dörtguljan! Uff, ýene şuda. Kim kakýar gapyny, Mähri? Ýene ejeň geldi. A näme üçin açaňok, garatany açmaly-la ejem gelen bolsa. Sen özüň bilýäňmi nirde ýaşap ýörenimi? Islesem açaryn, islesem açmaryn-a. O meň ejem-ä. O meň ejem-ä. Ejeň gerekmi, men gerekmi? Sen kimiň öýünden kimi kowýaň şu wagt? Aşak gel. Bu meseläni, bu meseläni çözeris. Bolýa giräýdä içine. Dörtguljan. Şeýdip adamlar agladylýarmy? Ha? Durmuşda. Bolýa futbolkany nirden aldyň aýdyp berdä. Ýeňiji magazin. Hany şu futbolkalarmy? Ana ýokarda. Şu ýokarda näçe alyp bular? 80 manat. Aşaklylar? 35 manat. Ana. Hem kar edýär. Ýeňiji magazin. Öýde kim bar? Açaýyň-da. Film Eje ikinji bölüm. Batyram agzama. Ene, bu gün doglan günümdir. Doglan günümi kafede belleýändiris, geläý-dä. Waý, enem gelipdir. Otur, nirä barýaň? Ene, enem jan, men-de geljek, biz gelsinler. Jany balam. Köşüjik, bu gün seň doglan günüň, hä bala? Ýörite geldim-dä oglumjan. Seni gutlaýyn geldim. Balajygym doglan gününi gutlaýyn geldim. Üsti başyňa berdiň myhmanam bar. Sen arkaýyn öýüňe aý. Bar gel oglum myhmanyň ýanyna bar. Sowgat bereýin-ä bala. Sen öýüňe bar. Men özüm barýan. Dost myhmana garaşyp otyr tort kesmälmi? Kesýäs dost, arkaýynjak bar. Myhmanyň ýanyna. Bu genje kim dost? Goňşym dost. Az gürrüňim bar. Men men indi saňa goňşy boldummy? Men saňa goňşy boldummy? Gara bagrymdan öndürdim. Ak süýt berip, özüm iýmän iýdirdim. Şu ýürekden ak süýt beren ak süýdüm seň ýüregiň ak bolmaly-la. Meň çagam boljak bolsaň. Ulaldan günüme nälet bolsun. Bagtly bol ogul. Gowy zat terbiýe berýäň. Sag bol. Janyň sag bolsun. Oglum, ýekeje haýyştym bar. Hawa. Şu günden şeýläk biz bilen ýaşaý-da. Bolýa oglum. Göwnüňi ýykmaýyn köşek. Köşek, howlukmasaň entek. Belki gelerler. Meniň mukaddes ojagyma. Men, men saňa mähir berdim. Öz oglum ýaly gowy gördüm. Oglum Döwran jan, öz oglumdan aýry görmedim seni. Ýöne olaram meň oglum-da. Mukaddes ojagymyň her bir kerpiji meni ýatladar. Atasyny ýatladar oglum. Jan ejem, şol geljek bolsa geler-de. Ynan maňa, şolaň bermedik mährini men berjek size. Oh. Jan ejem. Gideli meň bilen. Ýalbarýan eje jan. Boýuňa döneýin oglum jan. Gideli jan ejem. Ikinji bölümiň soňy mähriban adamlar kinony halan bolsaňyz laýk repost kommentariýa şo kinoň hormatyna-da ýeňiji magazin täze baha döwüşlik başlady bet model kuşlaň bahasyny ynanmarsyňyz dörtdäm obzor edip goýber. Şujagaş görýän köwşüňiz 100 manatdan. Diňe bular däl. Şu görýän köwüşleriňiz bir maşyndan, üç maşyndan, on maşyndan aljak diýseňizem şu köwüşleriň sany kän. Ojagaşam görkezip goýber. Bulaň bahasy 80 manat. Aňyrsyny görkez. Bulary aljak diýseň, bular gymmat görýän diýseň 65 manatdan ine. Doly. Laýk, repost etmegi, kommentariý ýazmagy unutmaň. Ýöne dörtdä sögmäň. Film, Ejem, üçünji bölüm. Filmi goýan Döwran aktýor, hemaýatkär Ýeňiji magazin. Ine bu da meň gelnim. Gurbanmyň gyzym? Waý tüweleme, gurbanmyň gelinjan. Maýa ýaly gelin tüweleme. Durşy bilen mähir balam. Ýaşmaň näme gyzym. Aýyrsana balam. Öýde-de ýekelik bilen bar-a. Kim bile gürleşjegimi bilemok. Senem ýaşynyp ýörseň meň ýüregim gysar gyzym. Meni şeýle sylasaň-a. Aýyr balam. Şeýle sylaý balam. Eje jan. Gyzym. Ine bir. Maýa jan, maýa jan. indi. Siz geç çaý içiň, men içim çaşyp gelýän arkaýyn ondan. Üýşüp gürleşeris bolýamy? Weý jana bor. Öz ejeň çaýsyny Oňa döneýin. Ine, bu gün bolsa Aýjemal eje diýseň bagtlydy. Ol öz gelinine Döwranyň kiçika nädip ýetim galanyny gürrüň berdi. Döwran alty aýlyjakdy. Şonda ejesi bilen kakasy maşynda barýarka awtoheläkçiliginde aradan çykyp, diňe Döwran bilen onuň 16 ýaşly oglan dogany galypdy. Döwranyň özünden uly dogany jigisini eklemek üçin ýaşlykdan işleýärdi. Ýöne günlerde bir gün ol erbet hassalandy. Şondan soň bolsa Döwranyň daýzalary gelip, Döwranam, doganynam alyp gitdiler. Iň soňky saparam ýüregimden sogrup alyp giden ýaly etdiler-de. Daýysy bile daýzasy biz Döwrany alyp gitjek diýip, alyp gitdiler. Wah. Ana kakaň gelýär. Ylga, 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 waý jana. Waý jan. Jana. Gowy gül ýaly. Gül ýaly. Ejeme neme eşik zat bilýäň adyň? Wah, azar etmesene balam. Ýok, azar bom ejem jan. Gel gyzym, hany meň gyzym. Oturyp bir ýerde. Alo başlyk. Dört pul barada öwrendim. Köne jaýlary alyp ramon edip satýan eken. Alsaň ýene bir täzelik. Änewde täze kotej açyldy. Dört pul ertir şony almana barýan eken. Düşnükli. Sen hemme zat taýynda. Erte şu jaý biziňki bolmaly. Men dört gula. Entek şeýle bir oýun görkezerler hiç haçan ýadymdan çykmaz. Seniň bir ýerde görýän ýaly ýüregiň ýanar ýaly tanyşlar. Seň ýaly tüýsli söwdagärler Meň ýaly güýçli söwdagär diňe düýşünde görer. Öz ugrunda göreninde bolýar. Meni tananok öýdýäňdä. Jaýymyz satyla goýlandyr. Biziň başlangyç bahamyz bir milliard. 1100. 1150. 1200. 2000. 2100. 5000. Içjek söwdagär. Ýagdaýyň barmy seniň? Muň ýaly Başlyk, 5000 diýýär. Bahany galdyrma. Sen-ä genje, öýden kowýar, menem işden kowýar, meň çöregim-de kesilesim gelenok. Bir köne jaýy bäşe aljak bolýaňmy? Gelneje, men öýden gaýtmaly bolsam gaýdar, ýöne men mundan bilmän gaçdym, senem ýöre. 5100. 15000. On bäş ýarym. Alaý. Oýundan çykdyň dämi? Diňle meni. Dört puly polny batandyr. Gaty ýalňyşdym öýdýän, aýakda berilişi. On sany jaý düşýär-ä dogrudan. Film, Ejem, dördünji bölüm. Film goýan Döwran aktýor. Hemaýatkär Ýeňiji magazin. Operator Dörtguly. Mundan üç gün öň. Başlyk. Näme habar? Batyram öwrendim. Söwda edýän eken, oglan eşik magazyny bar eken. Dogry. Näme üçin ýamanlyk edýäň şoňa? Röwşen. Men birine ýamanlyk etmek niýetim ýok. Ýöne şolaň bir manat puly ýokka ejesinden başga hiç kim gerek däldigini bilsin diýýän. Düşündiňmi? Düşünen bolsaň, her ýerine. bar seň Näme itiň çöregini çyk öýden. Seň üçin ejemden geçdim men. Öýden çyk ýap gapyny. Başlyk. Gel gel. Aha. Röwşen. Salam aleyküm başlyk. Waý, Röwşen, gowy barmyda? Barmy? Tamam, gowy habar. Şunça ýyllap arassa halal işläniň üçin saňa ýeňiji magazin sowgat. Batyr magazyny bilýäňmi? Edil şoň maňlaýyndan täze ýeňiji diýip magazin satyn aldym. Ady başga zadyny üýtgetdim. Ady ýeňiji bolsun. Mydama halk üçin elýeter towarlar şoň içinde bolsun. Bolýamy? Esasy maksadymyzam bilýäň-ä Batyry. Batyr batyrmaz. Nesip etsin. Başlyk bir zat sorasam bolýar. Sora. Şol zanawesda. Sen owadan eken. Ýa-da garyban. Ha, zanaweskalarmy? Gel aý, gel Röwşen. Zanaweskalar, penda perdeler diýip ýörite dikýän bar. Eger isleseň nomerini bereýin. On aý kredidem bar. Owadan eken-a başlyk, menem alma niýetim bar-da. Men saňa nomerini bereýin, belle. 871 50 40 45. Sag bol. On aý kredidem bardyr. Şo. Ýör hany bir çaý içeli. Röwşen seň bilen. Ine, mähriban adamlar, Dörtguly şeýdip aýalyndan, öýünden kowuldy. Batyryň bolsa hiç hili söwdasy bolman, iki-üç günläp nastreniýasy ýokdy. Sebäbi ol üç günüň dowamynda ýekeje futbolka-da satmady. Bu zatlaryň ählisine sebäpkär, bilşiňiz ýaly, Döwran. Döwran Batyryň göni maňlaýyndan ýeňiji diýip magazin açypdy. Oň içinde bolsa, görşüňiz ýaly, klientden doly, diňe baha döwüp söwda baryny edýärdiler. Indi bolsa geliň galanyna özümiz tomaşa edeliň. Alo. Alo. Gowmy jigimjan, Batyr, gowmy ýagdaýlar? Gelnejeň-ä meni öýden kowarmy jigim? Öýe geldim, ejemem ýok öýde şu wagt, bosaga galdym, hiç kim ýok öýde. Sen nähili bolýa o zatlar hiç, seň işiň gowmy jigim? Ýeňiji diýip bir magazin açyldy welin maňa şu günler bir zadam satyp bilemok. Kim boldy ýeňiji kim? Aý Döwran diýýämi nämemi? Wah! Şo Döwranmy? Men tanaýan ony, men batyran şo-da. Ol bilgeşleýin edýär, men tanaýan ol oglany. Wah, sen magazyň ýapsa bir gelsene şuda. Men ýanym bilen git, özüm düşünişjek men şoň bilen. Sen çalt gel öýe, öýe gel. Döwran. Bir minut çyk çykaýda gürrüň bar aý seň bilen. Näme ýamanlyk etdik Döwran sana? Ha? Näme ýamanlyk gördüň bizden o? Ýok, men girjekkä şu taýda düşünişjek o men o. Gel öýde gürleşmek. Gel. Ýok, düşünişjekkä şu taýda gürleşjek men. Eje? Eje bar öýde. Eje? Eje. Ýok, Üsti başym. Senem muňa şul kömek edýäňmi? Hä? Näme indi? Ejeň ýadyňa düşdümi? Hä? Eje, bizi batyrdy bul oglan. Gürleme. It ýaly entetdiňiz. Eje meň magazynym öňünde magazyn açyp oturan oglan eje. Entetdiňiz siz meni. Sen bul oglan tanaňok diýýän eje. Meň ojagymy ýykdy. Maşgalamdan aýryşdyrdy. Ýok. Sen muny tanaňok. Näme? Näme? Men saňa ynanyp geldim. Sen weli aýt maňa. Ejejan, sen ýalňyş düşündiň. Ýok. Ejem. Bu günleri göremden käşgä menem ene-atam bilen şu awariýada ölüp gitsedim. Ine mähriban adamlar şeýdip gysga ugurly kinomyzam dowam edýär. Kino indi diňe kino ykbal size bagly. Indiki seriýada final edeliňmi ýa-da dowam etsinmi? Hemme zat size bagly. Şo kinoda geýilýän oglanlaň egnindäki görýän eşikleň ählisi Ýeňiji magazynda bardyr. Ýene bir täzelik. Ine şu görýän ýüklemimiz birazrak gijräk geldi gelmeli wagtyndan. Şoň üçin şu ýükleň bahasyny zawod baha edip goýdular. 50 manat ynanar ýaly däl 50 manada köwüş dikýänler dikibem berenok şuny. Howlugyň. Ýeňiji magazyn size garaşýar.